men işläp beren döwürlerim bir ýazyadymam käbir hikaýany ýazyadym. Her baştan geçiren wakalar gazetede ýazyadym. Ondan kino men ömrümde birje gelip düşdüm kino. Yani değişmeler dünýäsi tele ýaýlymyň üstü bilen berýärdi onu. Yani kino birinji gelip. Şonda kino düşemde men şo näme ýanky hak diýil ýa-da düşemde berilýär-de öz bilýäňmi özüm pulu bada. Şoňa men aýbyr han tamadym bir 3000 manat diýerler. Mysal üçin şu wagt pul 3000 manat diýerler. Wagt geçdi bol maňa 6000 manat diýipdirler. Gelip alyp gidin diýip jaň etdiler. Menem bardym. Görsem 6000 ýazyldy. Menim içimden bihmaňşy kişirek keşfim maňa 3000 bolýar diýip o kol çekdim da etdim pul alyp geldim on öýümde. Bir ýakyn dostum otyr, owadan gelipdir. Talanmışdyk, iýibişdik bolýar. Haýyş etdi şunýaly. Men başga kime barjagam bilemok. Maňa bir 3000 manat diýäli pul berip öýdäki operasiýa bolýar diýdi. Görýän? Şol ýanky 3000 şoň nehip eken. Men 6000 rady dälim, 3000 radyydym da on 6 ýazypdyr. Bilemok ony nähili kudrat bolup dur, nähili neme bolup dur da ýöne şol maňa 6 ýazypdyr. 3000 men radyydym, on 3000 oňa ýazypdyr. Gör, şoň üstü bilen hem dostumyň gogunyny gördüm. Hem birine kömek etdim de. Şeydi ondan men ne dostum dedim, şu 3000 senke kendidim. Men 6000 hantama dälim, 3000 hantamadım diýip şu 3000 berdim. Ödüm giden gitdi. Nesip etsin ýöne maşgalaňa feret, çağalaňa feret diýip şonu bilim. Şonu ýaly wakada boldy. Nesibe däbi durmuşda nesibeden gaçyp gitjek ýerim ýok. Aýlanyp dolanyp şol nesibe nirde boldy sen tapýaram, aýlanyp dolanyp gelýärem de. Ýene bir aýtjak bolýanladım, şu Hudaýjan, Allahjan geçiljek zadyny, sana berjek zadyny arzu etdirer eken. Öňünden. Arzu etdirýän eken. Aýna jaýym bolsa, maşgalam bolsa, bir maşinjigim bolsa, kärim bolsa arzu etdirýärse adam şökman bolýar diýmek. Hudaý şoňa eýem näme arzu etdirýär diýjek bolýarna. Elmedama mehriban dogonlar arzu edip. Özüm arzu iň beýikden edim. Kiçe da arzu etme. Misal üçin maşgala kurýaňym hökman aňarsy bilen agtygym bolsun diýip golum aýdym şonu. Çoglum bolsun diýinde. Sebäbi adamyň häli niýeti ýollaşy bolsun diýip bir türkmene bir söz bardyr. Häliň niýetiň gapdanyndan ýörýär. Çep gapdanyndan erbet niýetiň ýörýär, sag tarapyňdan gowy niýetiň ýörýär. Haçan elmedama dilinde gowlatlar agda bersen, toy agdasan, oglumy öýürsem, gyzym durmuşa çykardam, agtyk söýsem diýsen, gowy yani kaptandan gowy nime sag tarapdan giren derok ılgak gelip şodatlar yerine ýetirýär. Madama ay bolmazdy, biz başlar bolmazdy, bizim uğruna bolmady diýsen bu ılgak gelýärdi, bu gapdalar. İki tane neme de bir qara bir ak. Madama aklat arzu edin. Madama gowdat arzu edin. Şonu hökman, päliňin niýetini ýollaşyň bolar.